Şu gelinem mydama kesellidir ýöne ýadadym da şuň keselindenem. Leýli, gowy ýagdaýlaň? Näme keýpiň ýok? Leýli. Leýli. Indi näme boldy? Bilemok nädip ýaranjagymy bilemok-da. Ýaranyp bilemok-da, Rahmet. Otursam oturdym diýýär, işlesem iş etdim diýýär. Ýöresem ýöredim diýýär. Bilemok näme etjegimi. Borla Leýli. Hiç hili. Ýöne giň bol. Ejemdir. Olam biziň ýamanlygymyzy islänok-a. Gaýrat et. Hemme zat gowy bolar. Rehmet, bärik gel git. Bir minut Leýli. Ejemiň ýanyna baryp gaýdaýyn hadi gelýän. Oýnaşan soň bolýar. Hawa eje bardym. Hawa eje. Çagyrdyňyz. Näme boldy? Görýäňmi öýüň işlerini özüm edip ýörün. Ýadadym men şu gelinden. Bizar boldum-da. Seň üçin saklaýan şony. Elimde bolsa goşuny arkasyna daňyp goýberjek. Näme? Iliň çagasyny daşary kowmaly diýlen zat barmy? Bul edýän hereketiňiz bolýamy? Olam biriniň çagasy. Kowmak üçin aldyňyz muşdak. O gelinden bize peýda ýok. Hiç hili çagaň sesi ýok öýde. Menem çagaň sesini isleýän. Agtyk söýesim gelýä, sallançak urasym gelýä menem. O nähili peýda ýok. Bir az-kem sabyr etmän başarmaly. Allatagala berer-dä sabyr etseň. Hökman alyp bäş günden çaga bolar diýlen zat barmy? Bir azajyk wagt gerek, keýwany senem bir zada düşün. Ogluňa gaýtyp düşündirmeli beýdip gep bermeli däler. Olam bir bendäň çagasy. Ýene-de dagy-duwara şular ýalak gep şul öýde eşdäýsem, menden eýgilige garaşmaň. Eje jan, kakamyň aýdýanynam jany bar. Enem seni kowan bolsa, onsoň kakamam seni taşlan bolsa, öýden çykaryp kowup goýberen bolsa, sende nähili duýgy başyňdan geçerdi? Men kakamyň ýanyna baraýyn. Eje jan, kakamyň aýdýanynyň jany bar. Enem seni kowan bolsa, onsoň kakamam seni taşlan bolsa, öýden çykaryp kowup. Sen nähili meni başyňa çykjak? Dur. Dur Mähri. Özüm gürleşerin. Gel, ýör geliň. Salowmaleýkim kaka. Waleýkim essalam oglum geldiň gel hany geç otur. Oglum gowmy ýagdaýlaň? Hudaýa şükür gowy kaka. Eý tüweleme. Okuwlaň hemme zadyň. Hawa. Berekella. Ana oglum sen okuwda bir ýadansyň men saňa bir gyzgynjak çaý bereýin. Üşänsiň daşaram sowugrak. Kakaň bilen bileje çaý iç. Ýalam. Düýnki bolan wakany eşitdiňizmi? Näme bolupdyr? Goňşymyz Merdan agaň oguljygyny tanaýaňyzmy? Ana, şol bar-a, bir gün gije kakasynyň jübüsinden pul ogurlapdyr. Ana, şondan soňam bar-a, şolar şeýle bir şu wagt gaty kyn ýaşaýarlar. Ananýaň iýmäne çörekleri ýok, gazançlary kyn. Şondan soň şolaň yrsgal-berekedi gaçypdyr, yrsgallary ýok diýýär. Birazjyk durmuşlaram kynlaşypdyr. Gördüňmi balam, ogurlyk etseň yrsgal-döwlet, bereket öýden gidýän eken. Şony berk belle. Howwa Mähri, ana şolaň durmuşam şolar ýalak bolupdyr. Gördüň-dä Mähri, edebi näýläp bermelidigini. Çagany gygyryp hiç haçanam edep berip bolmaýar. Şunýalak birazjyk durmuşy aýlabrak berseň, çaga şonda öz akylyna aýlanyp özi ýola girer. Allahdan biziň berekedimizi almagyl. Waý, bular hondansyz bolsa näme etmeli? Näme? Yzymyza gaýdybereris. Gyz gytmy? Gül ýaljyk ýurjymyz bar. Aý, hawa, göreris-dä. Agy saçagy zat aldyňmy? Hawa, aldym, aldym. Bolýa, ýör. Ýör onda. Ýör. Salam. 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 Altynlarmy haşy? Hawa altynlar. Suw saňa za bolsa beräý. Bagyşlaň siz kim? Ýo, suw saňa za bolsa beräý. Onuň etýän zatlary näme? A köne däpleri bileňokmy sen altyn sormana gelipdirler geliň geçiň. Altyn bu zatlardan habaryň bardymy? Ýok kim gelipdir? Sen sorap gelipdirler. Didar adam ugradaýdymka dur men görüp geleýin. Ah dur nirä barýaň bar saçaklar ýaz. Hawa ondan ogluňyz näme iş etýär? Oglumyz keýs sürýär. Näme? Keýs sürýär? Ekin meýdanlarda ýer sürýän maşyn bar ana şony sürýär. A gyz, oglumyz siziň gyzyňyzy gowy görüpdir. Gürleşýän ekenler. Diňe siziň gyzyňyz diýip aýak depip dur. Hawa, hawa. Näçe günden bäri eýýäm kellämi diýdi. Wah, öňünden habar eden bolsaňyz taýynlanardyk-da. Altyn! Haw. Altynjan, bar myhmanlara manty börek büküşdirip alyşdyraý-da. Ýok, ýok, biziň uzak wagtlap oturmak niýetimiz-ä ýok, bir çaý başynda derrew bolýa bolýa diýişsek, biz toý bilen boluberjek. Ýok-la, Altynjan häzir on minutiň içinde mantynam, böregem büküpjik getirer, gaty çalasynjagy. Manty, börek? Hawa, manty, börek. Mhm. Tüweleme. Altynjan, mantyny özüň bişirdiňmi? Mantyny özüm edem. Diňe özüm edemok diýjek boldy. Ýaňja menem baryp kömekleşip gaýtdym. Soň galany özi bükdi. Tüweleme. Elleriňe güller bitsin. Tüweleme, tüweleme. Neme saçagymyzam açsaňyz, biziňem sözümizi alsaňyz. Wah, daýzam özi bolmansoň biz bir zat diýip bilemzok-da. Siz biziň belgimizi alyň. Jaňlaşyp durarsyňyz onuň daýzam gelensoň özi bilen gürleşersiňiz. Düşündik düşündik. Bolýanda bize habarlaşyp geläýeris. Hawa şeýdäýiň. Sag boluň. Genje irden mantylar zakaz edipsiňiz ine getirdim. Biziňem kömekçimiz şu-da. Didarjanyň garny hemişe dok bolar. Biz-ä tüýs tapypdyrys gelinjigimizi. Şoň üçin sizem derrowjyk spisiňizi taýynlaň. Ýöne bahymjyk taýynlaň. Näme? Näme käkeläp dursuň? Bor gürle-dä, senem meň içimi ýakyp dursuň şu wagt. Gidip bolaýdym öýdýän. Bir sekizinji mart günem gudaçylyga gelmek nämä gerek diýsene. Atamyrat, ýitirim bol şu taýdan. O bu çagaň ykbaly maňa degişli dälmaý? Utanaňokmy iki sany heleýiň gürrüňini biläp oturma häzir gudaçylyga gelýär. Ýok men gürrüň edýän bir ykbal. Geç otama. Bar Gülşirin daýzaňy çagyryp gel. Gapy açykdyr geliberiň. Melam Hudaýaly menden. Sag bol, saňa rehkasyn. Allah razy bolsun. Bolýa, bolýa. Tüweleme, her ýerde gowy adamlar bar. Menem bolanyna görä şu 5 ýyllyk Ahmet tüwden öýe baryp tüw paýlanmy şepjik. Ýok, gowy boldy däm Ataş wideo. Gowy zat çekdiň däm TikToka zady goýma. Boldy. Äý heleý integem nahar edeňokmaý bollaw aç geldim-ä men-ow başga edýän işiň-ä ýok naharymy bir ýetişdir-de. Agaý owalagy sen näme işleýäň? Goý bir minutjyk dur jaň gelýär. Alo how Nahar etdiňmi aç öldüm men. Nahar how etdim. Bolýa geliber arkaýyn. Waý näme nahar bişirdikäm? Bildim. Eý keýwany, içim iljuk diýýär-ow, näme bişirdiň-aý? Börek atdym, häzir bişýär. Eý, börekden öň bereketliň şu kalbasasyny kesip goýbersene. Al ezizim, bul-a kalbasaň. Al ezizim, bulam saňa ellim bilen bişiren börejiklem. Bismillarahmanirrahim. Bereketliň böregini özüm etdim diýen bolýaň. Tagam aýdyp dur-a. Eje, mümkinmi? Hä? Geliň hany, geçiň. Sag bol. Ýüzüňiz-ä zat dilejege meňzeýär. Aýdyp oturyň. Neme? Eje nesip bolsa jigimi öýerýäs. Hawa ene, ýene bir gelin gelýä, nesip bolsa. Hawa. Bizem onuň ol beýleki jaýlamyzdan. Siziň jaýlaňyzdan, alyp goýan jaýlaňyzdan üç, dört, bäş, alty bilýän näçe. Bir göçäýsek, özbaşdak hojalyk bolaýsak diýýäs. Hawa indi çagalaram ulaldy. Onnoň näme diýdi ol saçymyzy suw edip hyzmat etdik. Onnoň indi täze gelin gelse biz göçäýsek. Hawa. Siz özbaşdak çykyp entek başyňyzy bir çarap bilermikäňiz? Hawa, başararys. Hawa, başararys. Oň ýaly bolsa onda siz maňa sud ediň-dä. Nädip? Nädip sud edeli? Nädip? Ine hä diýmän jigiňize ýörmeli, şeýlemi? Hawa. Siz şoň toýuny ýokary derejede gowy edip sowup berseňiz, onda-da şo toýa meň göwnüm ýetse, ana onnoň sizi öz başyňyza özbaşdak edip çykarmagym mümkin. Ýöne siz maňa Hem amatly, hem hemme taraplaýyn ýokary derejeli toý hyzmatyny tapyp beriň. Bolýa, bolýa. Hany göreli onnoň, nädäýerkäňiz. Näme edeli indi? Telefonyňy çykar. Internete gir, reklamalary göreli. TikToka gir häzir. Näme etdi şol? Toý hyzmatlary, hä? Ana, ana, ajaýyp toý hyzmatlary. Şuny öwdüler. Işde-de goňşularam öwdüler şuny. Jaň edeýin şoňa. 65 05 26 26 sag bol. Jaň et, ondan gidip göreris. Bolýa. Все вопросы мы решаем тут за чашкой чая Будто караван, это бит, качай Деньги не решает, знаю, это Филиппайна Здесь можно загорать даже с января до мая Жара, Ашхабад, всем Hawa, ol gyz gowy geçdi. Ýöne gelip aýdaýmalyňyz-da. Düşünýän, ýol uzak. Ýöne şonda-da geläýmelidiňiz-dä. Aý, zeleli ýok, toýa garrama ýok. Bolýa gyz. Sag oturyň, salam aýt. Bolýa. Äp bolýa, bolýa. Eje. Diňleýän, aýdyp oturyň. Neme, toýam gowy boldy-a. Diýdiler. Gowy boldy diýdi. Neme, iň erbet gep edýän goňşularam gowy boldy diýdi. Goňşular diýen bolsa, onda dogrudyr. Toýy dogrudanam gowy etdiňiz. Berekella ikiňede. Şol. Jaýly mesele. Şony ýatladaýlyk. Hawa. Ýadymda-la, ýadymda. Şoň üçin size ine hemme jaýymyň açaryny gowşurýaryn. Alyň. Size göwnüm ýetdi toý sowuşyňyza. Beh, ýöne jigileňizem gözden salaýmaň, düşündiňizmi? He zat görmedik.